dildeşler. Sağman oturur musunuz? Geçen gepleştiklerimizde biz sizin bilen Hudaýyň mukaddesliği barada, İsa Mesih'in mukaddesliği barada, bu mukaddeslik biz adamları, adamzady el yeterli mi diyen temalar barada gürrüň edipdik. Ýadyňyza düşýän olsa, mukaddeslik bu adam için gaty wajyp diýip gürrüň etdik. Laytada iman edenler için, ähli iman eden adamları, Hudaýa inanýan adamları yürekden Hudaý mukaddeslige çağırýar. Bugün olsa biz mukaddes kitaptan adamın bedeninin mukaddesligi barada gürrüň edýäris. İlki bilen bu barada gürrüň etmezden ozal, gelin biz adatı, her bir adamın bedeninin tebigatı aslında nähili, muňa seredip geçelim. Beden öz-özünden hiçbir mukaddes zat onda yoktur. Yaradılışta bütün adamzat günah edip Hudaýdan mahrum bolandan sonra adamzadyň bedeni, bütünley ruhu, canı adam günäli oldu. Beden hem şol bir hatarda günälidir. Bizim hemmemiz günäli bedende yaşayarız. Mukaddes kitap adamın bedenini şeýle beýan edýär. Seredin Galatlara yazılan hatın 5. babynyň 19. aýatynda beden işleri, ýagny bedenin nähilidigini, onuň tebigatyny mukaddes kitap İncil beýan edýär. Adamın bedeni şeýle. Ten işleri bellidir. Olur zinahorluk, murdarlık, ahlaksızlık, butparazlık, cadygöýlük, düşmanlık, dava, görüpçülük, gahar, cencel, bölünüşük, pırgalar, içgaraçılık, adam öldürmeklik, serhoşluk, ayşy eşret ve şonun ýaly zatlardır. Bulary edýänleriň Hudaýyň padşalygyny miras almajagyny ozal aýdyşym ýaly ýene de aýdýaryn. Seredin mukaddes kitap adamın bedeninin nähilidigini beýan edýär. Şu taýda eşiden zatlarımız, ähli günäler, ähli erwetlikler, ähli hapalar bular bedenin işidir. Bu bedenin emele getirýän, öndürýän hasylydyr. Adamın bedeni öz-özünden hiç haçan mukaddes bolup bilmez. Sebäbi ol günälidir. Adamın bedenini hemişe erwet zatlary döredýändir. Görýäňiz adamlar arasında, Hudaýa iman etmeyen adamlar arasında, hatta Hudaýa iman edenlere de beden işleri uly päskeçilik berýär. Daş döwrekde, jemgyýetde görýäňiz adamlar nähili bir-birine garşy zalim, bir-birini ýigrenýär, bir-birine görüpçilik edýär, bir-birini öldürýär, bir-biriniň zadyny ogurlaýar, bir-biri barada yalan gepleýär, yalan şaýatlyk edýär. Umuman aýdan wagtymyzda zinahorluk, bütün daş döwrekde biz bu beden işlerini öz gözümüz bilen görýäris. Beden işi hemişe erwetlikdir. Onuň emele getirýän hasıllary bolsa biziň aýanky azap geçen günälerimizdir. Yine de beden işlerini beýan edip Yahyanyň 1. hatynda şeýle zatlar bar. Dünýäni ve dünýädäki zatları söýmen. Biri dünýäni söýýän olsa, onda atanyň söýgüsü ýokdur. Çünkü dünýäde bolan ähli zatlary, ten höwesleri, göz höwesi ve ýaşaýyş tekebbirligi atadan däldir. Dünýä ve onun höwesleri geçip gider. Kim Hudaýyň islegini ýerine ýetirse, baky galar. Bu aýat Yahyanyň 1. hatynyň 2. babynyň 15-17 aýatlary. Seredin, dünýä ve dünýädäki zatlary söýmeň. Dünýäde näme zatlar bar diýe. Ten höwesi, göz höwesi ve ýaşaýyş tekebbirligi. Şol 3 zat adamzady günäge getirýän zatlar. Adamın tenini isleyen zatlary. Yani Galatlarda okap geçen yerimizde bütün bu günahları azap geçtim. Tenin hövesi, tenin isleyen zatları şolardır. Gözün hövesi. Bular hem işe
tenin gönlünden turyan zatları isleyendir. Yaşayış tekebbirligi. Bu Hudaya düşmançılıktır. Tekebbirlik umuman Hudaya düşmançılıktır. Huday tekebbirlere karşı duryandır. Ulumsa adımlara karşı duryandır. Kiçik gönüllü adımlara olsa rahim ediyendir. Yine dünyada var olan zatlar. Çünkü bütün dünya günah edip Hudayın şöhratından mahrum oldu. Dünyadaki ehli adamlar dünyanın yaşayışına göre, dünyanın talep ediyen zatlarına göre yaşayarlar. Olaram ten hövesi, göz hövesi ve yaşayış tekebbirliği. Şunun için bu tayda iman eden adamlara, Hudayı tanıyan adamlara şeyle maslahat verirler. Dünya ve dünyadaki zatları söyleyin. Dünya ve onun hövesleri, əhlisi geçip gider. Diyelim ol ten hövesi olsun, göz hövesi olsun, yaşayış tekebbirliği olsun, dünya ve onun hövesleri geçip gider. Kim Hudayın erkini, onun isteğini yerine getirse, baqı qalar deyip yazılan. Onda näme? Adamın bedeni öz-özünden mukaddes midir? Yok. Adamın bedeni öz-özünden mukaddes değildir. Emma Huday näme diye? Siz mukaddeslige çağırıldınız. Siz Hudayın, diri Hudayın ibadathanası. Sizin bedeniniz diri Hudayın ibadathanasıdır deyip yazılan. Şunun için onu hapalaman. Buna nähili düşünmeli? Yadınıza düşen olsa, köne ahd dövründe, Peygamberlerin dövründe İsa Mesih entek yere gelmenke, ibadathanada Hudaya secde ediyerdiler. Şol ibadathananın in içerki cayında mukaddeslen mukaddesi deyip adlandıryardı. Şo tayda Hudayın ruhu hemişe bolyadı. Şo tayda Huday yaşayardı deyip adamlar aydiyadı. O yere in ruhanıların ulusu baş ruhanı yılda bir gezek giyirip biliyadi. Ol yer mukaddesti. Huda şol ibadathanada yaşayardı. Haçan da İsa Mesih yere gelen vaktında, İsa Mesih bizim günahlarımız için ölüp 3. günü direlen vaktında yadınıza düşen olsa şol ibadathanadaki tutu den 2 bölüge bölünýär. Bu diýdigi näme? Indi ibadatxanaga, yani Hudaýyň huzuru hemme adamlar için açık. Başkaça aydanımızda Huday indi ibadatxanada däl de adamların, ona iman eden adamların yüreginde yaşamağı karar verdi. Huday onu saylap aldı. Şonun için her bir iman eden adam İsa Mesih'i yüreğine kabul eden vakti Hudaýyň mukaddes ruhu onun yüreğine girýär. Hudaýyň mukaddes onun ruhu onun yüreğine girende adamın bedeni Hudaýyň yaşayan yeri bolýar. Adamın yüreği Hudaýyň ibadathanasy bolýar. Şoň için sizin bedeniniz hemişe mukaddeslikte olsun. Çünkü o tayda Hudaý yaşayar. Hudaý hapalykta, erwetlikte, arasy däl yerde yaşap bilmeýär. Hudaý mukaddes yerde yaşamak isteýär. Şonuň için bizim bedenimiz hemişe yank ağzak geçen günahlardan azat olmalı. Resul Paulus diýär, men öz bedenimi gul edýän, yani başkaça aydan wagtymızda ruhun miweleri, yani mukaddes ruhun güýjü bilen içimde yaşayan Tanrı'nın ruhunun güýjü bilen men ähli beden isleglerini, ähli bedenin isteýän günahlarını gul edýän. Olar menin üstümden ağalyk etmeýär. Mukaddes ruh bilen olar basýan ve olary hiçbir hareketsiz ýagdaýa getirýän. Ruh menin durmuşumda, menin yaşayışımda hüküm sürýär diýip Resul Paulus aýdýar. Kadırlı ildeşler, siz bu barada oylandınız mı? Sizin bedeninizin ýagdaýy nähili? Hakykatdan sizin yüreğinizde, sizin bedeninizde Hudaýyň ruhu yaşaýarmy? Siz günahların üstünden yeňiş kazandınız mı? Eger bunu etmän olsaňyz, ejir çekýän olsaňyz, onda hemişe Hudaýa dilek edip ondan soran, Hudaýyň sözüni okan, Hudaýa dilek edin, Hudaýyň mukaddes ruhu bilen dolun. Bedeninizi hemişe arasalykta, temizlikte saklan. Çünkü ol Hudaýyň ibadathanasıdır. Yine täsirini kaldıryan bir zatlar. 2. Timoteus'ta 2. babın 22. ayadında Resul Paulus yaş yığınağın yol başçısı Timoteus'a şeyle nesihat veriyor.
Timoteus, yaşlık höveslerinden kaça dur. Yaşlık höveslerinden kaç. Çünkü onlar senin için düşmançılıktır. Yaşlık höveslerin heme. Ilaytada ten hövesleri yaş adamların durmuşunda katı güçlüdür. Ve ol hemişe yaşların üstünden hüküm sürmek isteye. Şoň için yaş adamlar katı ulu sığınaklara duçar bolýarlar. Beden islegi şeýle güçlü, beden keyip çekesi gelýär. Beden içki içesi gelýär. Beden neşe çekesi gelýär. Bedenin zina edesi gelýär. Beden ähli erwetlikleri edip yaşamak isleýär. Köp adamlar, Hudaýa inanmayan adamlar bedenin kulçuluğunda, yani günahın kulçuluğunda yaşayarlar. Bedenin hem istese onu yerine getirýärler. Hatta iman edenler hem bu söveçte yeňilýärler. Olar bedenin islegine göre hareket edýärler. Ol nähili bolup geçýär. Biz bunu gündeki durmuşda görýäs. Adam beden isleglerine özünü tapşıran wagtynda Hudaýyň mukaddes ruhu gamgyň bolýar. Olaň ýüreginde Hudaýyň ýaşaýanlygyny görüp bilmeýän, sebäbi olar günah bilen zaýalanýar. Nädip bedeni mukaddeslikde saklamaly? Ýadyňyza düşýän bolsa, Yusuf peýgamber muňa has uly mysal bolup bilýär. Haçanda Faraonyň, yani Patifaryň ayaly onuň bilen zina etmege isleýän wagtynda Yusuf egin eşigini kaçmak isleýär. Emma ýanky ayal onuň eşigini aslan wagtynda eşigini de taşlap günäden, ýanky zinadan saklanmak üçin kaçyp gidýär. Kaçmak hemişe bu bir çıkalgadır bizim üçin. Seredin köp adamların şaýatlyklaryny dinledim. Mysal üçin aragy içýän adamlar aragy taşlamak islese, içkini taşlamak islese, onda olar hemişe öňkü oturýan dostlarından, öňkü ýanky içip çekýän yerinden kaça durmasalar, olar bu günahnyň üstünden, bu baglylygyň üstünden yeňiş kazanmazlar. Şeýle de azgınlyk bilen, ýagny hemişe keypi sapa çekýän adamlar, bular da şol yerlere barmasa, şeýle dostlary bilen, şeýle gatnaşýan adamlary bilen arany üzmese, onda olar bedeni mukaddeslikde saklap bilmeýärler. Men hem şeýle zatlardan ejir çekdim. Ýa-ni İsa Mesih'e iman eden wagtymda, iman etmezden öňkü durmuşum gaty erwetde. İçki, çekmek, içmek, her günkü keypi sapalar, her akşam bayramçılık, her akşam şeýle yerlerde, şeýle dost ýarlarym bilen bile gezýärdim. Haçanda iman eden wagtymda meniň üçin uly sığınagdy. Men bu günahlar bilen gaty köp wagt söweş etdim. Ahir soňda arany üzmek isledim. Arany üzmeseň, şol günah bolýan yerlerden kaça durmasaň, onda sen tenini mukaddeslikde saklap bilmeýän. Belki sen dostlaryň, belki doganlaryň, belki goňşularyň senin bile keyip çekýän, bile günah edýän dostlaryň senden gaty görerler. Bu men durmuşumda da boldy. Dostlarym menden gaty gördüler. Sen bizi inkar edýänmi? Sen bizden yüz öwürýänmi? diýip gaty gören dostlarym hem boldy. Emma aslında men dost ýarlarymdan yüz öwürmedim. Men günahdan yüz öwürmek isledim. Bedenimi mukaddeslikde saklamak isledim. Şoň üçin wagtlaýynça men arany üzmeli boldum. Belki siz hem şeýle etmelisiniz. Şeýle etmeseňiz, onda sizin üçin çıkalga bolmaz. Näçe şol ýerde otursaňyz, şoň ýaly oturşukly yerlere barsaňyz, onda günah sizin üstüňizden hemişe agalyk eder. İncilde yazılan maskaralacıların meylisinde oturmadı adam bagtlydyr diýip. Eger maskaralacı yerlerde oturyan olsaň, şeýle adamlar sen dost ýarlaryň bolsa, olar bilen hemişe günah edýän olsaň, onda sen bagtly adam däl. Onda sen hiç haçan günahın üstünden yeňiş kazanmarsın. Günah senin üstünden agalyk eder. Günah senin üstünden agalyk etmesin. Sen Hudaýa iman eden olsaň, onda sen onun çağası. Sen garankylyktan, gymmat baha İsa Mesih'in gany bilen garankylyk günahdan, günahın kulçulygyndan
satın alındın ve yağtılığın padşalığına geldin. İndi yağtılığa kulluk ediyensin. İndi yağtılıkta yaşamalısın. Onun için öz bedenine arasalıkta, temizlikte sakla. Huday seni bereketler. Huday sana güç verer. Hudaya dilek et. Hudayın mukaddes ruhu bilen seni doldurmağını sonra. Yine de kebir ayetler var. Gelin bunlara serdik geçelim. Rimliler 12. bab 1. 2. ayetler. Ol yerde Resul Paulus katı bir vacip olan bir hakikati bize aydık geçiyor. On 12. babta 1. 2. ayetler. Ey doğanlar, özünüzü diri, mukaddes, Hudayın halacak kurvanı hükmünde hödürlen deyip, Hudayın rehimleri arkalı size yalvaryarın. Bu sizin ruhu vadatınızdır. Bu dünya mengzeş bolman, Hudayın halayan ona kamil işlerinin nämediğini anlar yalı pikirinizin təzenelmegi bilen üytken. Doğanlar, özünüzü diri, mukaddes, Hudayın halacak kurvanları hükmünde Hudaya hödürlen. Başkaça aydanımızda öz bedeninizi mukaddes edip, mukaddes yağdayda Hudaya hödürlen. Çünkü Huday ol yerde yaşayandır. Huday sizin içinizde yaşayan olsa, onda o tayda hemişe arasalık bolmalıdır. Siz hapa yerden kaça durun. Hemişe öz bedeninizi arasalıkta saklamak barada ticenin, öğrenin, yamanlıktan kaça durun. Yaşlıq höveslerinden kaça durun. Onlar aldavçıdır. Dünyanın hövesleri, ten hövesi, yaşayış hövesi, gözüne qoğu görünyen, gözün islege, yaşayış tekebbirliği, bulan hemmesi geçip gider. Kim Hudayın erk islegini yerine yetirse, öz bedenini, ruhunu, anını arasalıkta saklasa, bu adam baqı yaşar ve hemişe Hudayın huzurunda bolar. Gelin de hazır, belki sizin aranızda bu hakikatları dinleyenden son, hakikattanım menin bedenim arassa değil. Hakikattanım men ecir çekyen. Hudayın ibadet hanası olsa, Huday menin içimde yaşayan olsa, onda bul arasalıkta bolmalı deyip kaygı ediyen adam vardır. Belki sen bedenin hiç haçan Hudayın ibadet hanası entek bolan değildir. Belki Huday senin içinde yaşamayandır. Belki sen İsa Mesih'e hiç tanan değilsin. Onda sen ona iman edip, İsa men yüreğime gir deyip ona yüzlensen, onda ol senin içine girer. O senin yüreğinde yaşar. Senin yüreğin Hudayın yaşayan huzuru olar. Senin yüreğinde yağtılık peyda olar. Senin ölen ruhun, ölü ruhun direler. Bu ruh sana arasalıkta yaşamağa kömek eder. Gel hazır men dilek edeyin. Eğer İsa Mesih'i kabul etmek istesen, onda yüreğini aç da onu çağır. Eğer ona iman eden olsan, günahden yenileyen olsan, onda yeniş kazan deyip men senin için dilek edecek. Asmandaki atam Hudayım sana minnettarlık bildiriyen, ilki bilen men dilek ediyen, seni tanımayan, entek İsa Mesih'e iman etmedik adamlar için dilek ediyen. Belki onlar hazır öz durmuşlarına seredip, hakikattan da menin bedenim karanlıkta, günahın aslında, günahın kulçuluğunda deyip duyan o adamlar için dilek ediyen. Onların yüreklerine gir deyip dilek ediyen. İsa Mesih olan yüreklerinde öz yağtılığını yak. O tayda sen yağtılığın hüküm sürsün. Olan yüreğine gir ve günahlarını bağışla. Koy onlar mukaddes yaşayışın nämedigini duyup görüp bilsinler. Ähli onlara ecir çektiriyen, onlara baskı aslında saklayan günahlardan onları azat et deyip dilek ediyen. Olan günahlarını bağışla ve onlara ebedi yaşayışı ber deyip İsa Mesih'in adından dilek ediyen. Şeyle de iman eden doğanlarım için dilek ediyen. Onlar Hudayım hemişe senden güç alıp, senin mukaddes ruhundan doğulup, hemişe ruhun işleri, ruhun miveleri olan durmuşunda peyda olsun. Koy onlar mukaddes ruh bilen beden isteklerinin üstünden yeniş kazansın. Bedenin isteklerine kul olman, ruhun isteklerine, ruhun mivelerine kul olsunlar ve doğruluğa ımtılsınlar, doğrulukta yaşasınlar.
olan ählisini mukaddeslikde yaşamağa kömek etdiğip İsa Mesih'in adı bilen dilek edýän. Amin.